Assalamu alaykum dogonlar. Şu men gysgarak videom bilen ýene siz bilen bärde iki sanak gramatikamiz bar. Ulun dow we jişe ýe. Bu ikisiniň hem bir sanak periody bar, ýagny garamazdan we näme although even though. Yani ise period edilenle although even though. Näme üçin bu iki gramatikany men bir günde düşündirýän sebäp biziň köp ýalňyşýanymyz. Ýagny ikisiniň hem bir periody bar bolan üçin ikisiniň hem manysy bir mikar diýär. Ýöne aslında bular ýalaklar ikisiniň hem aýratyn manysy bar. Misal üçin ulundan başlaly birinji sözden ulun dowan odow hoýja. Ýagny manysy näme? Nähil giç bolaýsyn, men şonu da öýdürip gaçak. Ýagny nähil giç bolanda sagat aýdaly 11 bolsun, 12 bolsun, ýa 3 bolsun, şol ähli şertleri, ähli ýagdaýlary ölçün alýar. Şol nähil giç bolsun, men şonu da öýdürip gaçak maýtlar. Jişi bilen nähil gelýär. Misal üçin jişi hynwan oýa hoýja. Beter giç bolsa-da men şonu da öýdürip gaçak diýär. Ýagny beter bolanda bir sanak bärde jişi gelen ýagdaýda bir sanak şert bar, bir sanak ýagdaý bar. Ve şol ýagdaý näme? Çürt kesik ýagdaý. Misal üçin jişi hynwan oýa hoýja. Ýagny beter giç bolaýsa men şonu da öýdürip gaçak. Misal üçin aýdaly beter giç bolanda saat goý giýjäň ýaly 2 bolsun, 3 bolsun. Ýagny şol beter giç bolanda men şonu da öýdürip gaçak aýtýar. İkinci sözlemede seredeli oğlan şaýy haýşy şaşy tadowçy şamban. Ýagşy ýaşyn gar ýaşyn muňa garamazdan şol ol näme şonu da işe gitýär diýär. Ýagny bäzi ýagdaýlar bar, şertler bar. Ýagny şol şertlere garamazdan ol şonu da işe gitýär. Jişi bilen aýdylanan nähili jişi şada hynda oýaçy şamban näme? Ýagyş beter ýagynda, ýagsa da ýagýanda da garamazdan men şonu da işlemeli gitýän ýaýtdy. Ýagny bäzi bir sanak şertimiz bar, bir sanak ýagdaýymyz bar. Ol nähili ýagşyň beter ýagmagy. Şol jala ýalak bolsun, men şonu da näme diýär? Işe gitjekdim aýtdy. Ýene de onlar bäzi bellemeli zadymyz. Ulun dama dow bilen bile gelýär. Jişi ýe. Ýagny ýyňdan ýe gelýär. Şeýle hem ulunyň sinonimi bogwan, bolun. Ýagny jişiň sinonimi jiwswan, napa. Hada onlar videom şuň şeýle geçen nesip bolsa inlik sapak görüşýänçä.